Türkmen il arasynda Hudaý saklasyn Kurany pula okylýan şekilli. Kurany pula okylýan şekilli. Bir Kuran pula okymaklyk pa öwde Araz aýymyz bar. Dykgat ediň öze. Araz aýda altun hatm etýänler bardyr. Dawur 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 okýar-a. Okýany özi Allah bilýär düşünýän, elidakylar düşünip bilmeýär. Musulman doganlarym öde şo hatymlarda sogap ýok. Şo alty günlük hatymdan iki şo form okylýar, ýa on günlük hatymdan iki şo form okylýar, fark etmeýär. Ýigrimi günlük, 30 günlük hatymdan iki şo form zawur-zuwur-zawur-zuwur okylýar, çalasyn. Ýa hatda şu Elem tere keýfe keýwan, çalam-çalam okýar, musulman doganlarym. Şo namazlarda sogap ýok, şo tarawalarda şereket etmäň. Bihut özüňizi zähmete goýmaň. Görýäň, ymamyň çalasyn okýarmy, ruku, sejde aslynda gymyldadan-ak. Şon ýalak tarawa namazlarda näme ediň, ýatyn jaýda okaýaň, ýatyn namaz metjide baryň, tarawaňyz gelde, özüňiz öýde okyň. Başarsaňyz jamaat ediň, öz eçer maşgala ýagdaýyňyz bilen. Başarmaýarsaňyzmy, özüň her kim özi okysyn. O tarawaýy ki, älem tere kefe bolsun, alty günlük hatym bolsun, on günlük hatym bolsun, ýigrimi günlük hatym bolsun, bir aýlyk hatym bolsun, Keşe ymam çalasym okyýa. Şeýle bir çalasym gelse öz okyýanyna, özüniň düşünýänini Allah bilýär. Yzyndakylar gelse şu näme okyýanyny bilenok. Bilýäňmi? Şu hatymlarda musulman doganlaň hiç bir sogap ýok. Şuňa beter gaýym duraýlyň ýani inşallah taala. Hut özi zähmete goýman. Azat aý, mübarek aý. Neslimiz farz hesap bolýar diýipdir. Farzymyz bana hem 70 farz hesap bolýar diýipdir. Biz näme diýip mugtjak durup duran zähmetimizi bana hem sogabymyzy bana hem bir hut hedere bermeli bana hem çemçe bilen ýygnan çanak bilen dökjekde. Allah Taala biziň namazyna ihtiýajy ýok. Biziň ihtiýajymyz bar. Onuň üçin de şun namazlary hiç bolmak gelýär, şun namazda sogap ýok. Ýene bir muratda arada öwde men hemmesini aýtyp berýän başladym ony. Ol bir mesjitler ki Gary getirýärler, gary Kuran getirýärler. Onşol göde aňyrdan getirende şoňa pul gürrüň etýärler. Pul gürrüň edip getirsele, şol hatym çe bir aý okylsyn, çe 20 gün okylsyn. Çe jaýly okylsyn, çe jaýsyz okylsyn, fark etmeýär. Her bir suratynda aňyrdan gary Kuran gelende şoňa şu suratynda barahym bir pul belli edip okymaklyk Ne şo okuyana sogap bar, ne şo namaza şerik edene sogap bar musulman dogan. Beýle bir hatym hiç wagt şerik etmez. Il arasynda bir zat bar, ýoň bolupdyr. We dikkat ediň, el ma'rufu kel meşrut diýen Nebi Metebiň bir kaidasy bar. Il arasynda biraz ýoň bolupdyr. Garyya pul berjek diýip gürrüň etmeýärler. Garyya gürrüň pul berjek diýmeýärler. Hiç zat diýmeýärler. Ýöne şu metjitde, şu mähellede öz orf bolugly, hatym boljak gijesi O ýan bu ýan baýlary çagyrýarlar, bütin millete-de aýtýarlar, orta baran şeýle parça, gelip-de şeýle ýaýradyp-da, şo kazyýa pul ýygnaýarlar, dogry awwalan aýtmapdyrlar, emma el-ma'rufu kel-meşhut, wagty iliň arasynda bir orf bolup aýlananda, şony şerigat boýunça diläp alýan ýalak diýen musulman dogan, şo alnan pul halal däl. Şol okulan Kuranda, hatymda musulman dogan, ne okuyana sogap bar, ne okydana sogap bar, ne goşulana sogap bar musulman dogan. Şu zatlar belkul haram zat, be hiç ondan dogry däl. Bir zat bar, dikkat ediň öde. Gary Kuran. Hadi Peygamber Aleyhisselam wagtynda musulmanlara hata dini günü edip berlere, umumy suratda Beytülmaldan bir zat berýärlemişdik. Hop indi garyň da zendigisi bar, ýaşaýşy bar, hop şohyda bir aý wagt goýupdyr, dinar oglan şondan goýupdyr hulasa. Wagt goýýar, gyn zat, hatym Kuran gyn zat. Berjekmiňiz şerigat boýunça şoň hususyja kartyny, şymara kartyny alyň, özüňiz hususy suratynda milletiň arasynda jaý edip bermäň, belli-belli adamlar bar. Gürrüň ediň we eteçikden bar kartyny guýdaňyňa beriň. O garygynyň yhlasy harap bolmasyn, niýeti harap bolmasyn, namazy harap bolmasyn, yzyndaky ýören adamlaň da namazyny sogabyny biz musulman dogan batyl etmäliň. Rah, bir ýol-da bilýärmiň? Rah kär gerek bize. Biz palan zat dogry däl diýýäs, şoň gapdalynda dogrusyny aýtýas, aga şu dogry musulman doganlar. Onsoň şu taýdan şuny etmeliler. Ýene bir zat aýdaýyn, dykgat ediň ode. Şu gürrüňe şundan başlady, tora şuň üstünde boldy. Türkmen il arasynda hatym çykýarlar bar şekilli. Men heýran galdym. Hawa, öten agşamda bir-iki nefer aýtdy. Men her ýylda diýýär, dädeme 100 müň tümen berip hatym çykdyrýan diýýär. O bir diýme 300 müň tümen berýän diýýär. O bir ýene bir zat diýýär, musulman dogan görä, haýsy bir adam hatmy Kuran okaýan men diýip, hatym berýän men diýip, şol hatymdan pul alýan bolsa, Kuranyň hokmuna görä, hadysyň hokmuna görä, Hanefi mezhebiň hokmuna görä, musulman dogan, şol külen haram zat. Siz bilýän, haram zat ýa. Kuran näme diýýär Allah Taala? Ençeme aýat bar. Allah Taala wala teşteru bi ayati temenen qalila. Men Allah'ın kelamullahını, Kur'an'ını temenen qalila, dünýäň matasyna satma diýip Hudaý Taala. Temenen qalila diýen öňde bir. Bagyşlaň ha, bir gözüne tellese döneniň biri näme diýipdir bilýäňmi? Allah Taala semenen kalila, meniň Kuranymy aza satmaň. Men kän aljak diýip aýtýan ha. Bu da bir batyl ki. Soň Hudaý diýýär, Kuranda diýýär, kul meta'ud dunýa kalil diýýär. Sure Tawbada gelýär. Şu külli dünýäň özi Hudaý Taala az diýipdir. Ýani meni Allah Taalanyň kelamyny külli dünýä satmaň diýip aýtdyr. Az diýip käniň gürrüňi ýok. Az alsaň da şo dünýä satdygyň, kän alsaň da şo dünýä satdygyň. Şimdi bilýäňmi? Kuran şeý diýýär. Hadysda gelýär, Resul aleyhisselamyň ýanynda biri sahabadan biri ýa Resulallah Huda diýipdir. Men falanyýa Kuran öwretdim diýipdir, o-da maňa ine şu keman, ok ýaý bar-a, keman berdi diýipdir. Pygamber Huda diýipdir, otçudyr onda diýipdir. Şu duran otçy diýip diýýär. Her kim ýoky Kuran öwredip bir zat alýar, ot alyp dur musulman dogan. Ine eken bu döwürde Hanefi mezhebiň gürrüňi, ine eken Reddul Muhtaryň gürrüňi, Babul Ijaratul Fasitde gelýär. Bäşden jilt, jilt 39-njy sefesinde ştada gelýär, Innel Kuran bil ujre la ýestekku sewab. Ol bir kyraaty Kurany ki bil ujreti, pul okylýar. Şu wagt görseň bar hem ýaňky ol o çadyrda-da görseň bar pul getirip okatýar. Oň kesin tertibi de dogry. Innel Kuran bil ujre. Kurany ki ujret bilen okylýar. Puly okylýar, la ýestekku sewab. Muňa sogap bolmaz. La lil meýit we la lil kary diýipdir. Ne ölüňe sen berjek bolýaň, başlajak bolýaň. Ne ölä sogap bar, we la lil kary, ne karyýa sogap bar diýip musulman dogan. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýan musulman doganlarym, şu türkmen il arasynda hatmy Kuran diýip pul bermeklik set deset haram zat musulman dogan. Beýle bir zat sen dogry de, bu näme bu? Nauzbillah, nagadyr bilansbet tükän açypdyrlar özlerine, Hudaý saklasyn diýeli. A sen wele bir ulukan gürrüň şi, Kuran okuýaňda, hatm etýäňde hen. Şo meňe tertibim bar, käwagtda maňa deň urýarlar. Hajy ahun hatmyň barmy? Hatmyň bar näme bolýar? Men Kuran okuýamda, namaz okuýamda güne 5 wagt namazyň sogabyny, Kuranymyň sogabyny, her wagt her näçe okysam, her okuýamdan soňra hatmyny da gözeşdiremok. Şoň sogabyny pygamberimiň ruhuna, tamam pygamberiniň ruhuna. Tamam ýaranlarynyň heleýleri ki imanly geçipdirler. Tamam imanly erkek adam ýeke dünýeden gidipdirler, zenanlar ýeke dünýeden gidipdirler. Olar ýeke dünýede ýaşap geldi imanly heleý erkekler. Has enem atam hemişe her Kuran okaýan bäş wagt namazynda sogabyny hemme kişä bagyşlap görýär. Näme diýip? Şo men Hanefi mezhepden gördüm. Sogap bagyşlamak bilen azalmaýar diýen musulmandyr. Şuny bilýärmi? Sogap bagyşlamak bilen azalmaýar. Men näme bahyşlyk edeýin onsoň? Men wagty men sogaby men bir ede bersem şo barýan bolsa, ýüz ede bersem şo barýan bolsa, müň ede bersem şo barýan bolsa, näme manasy bar men gelip bar sogap bagyşlamaklykda men bahyşlyk edeýin. Ozam wagty sogap bagyşlamaklykda şu forum hemme kişi deň barýan bolsa, men okuýan hatymmy muňa satmaklyk näme manasy bar? Şimdi bilemez aýdýan musulman oglan. Ozam bu forum pul berip eneme hatym aljak, atama hatym aljak, doganyma hatym aljak, bilkul esen gerek zat diýen musulman, esen dogry zat diýen. Indi seni bana ermana sen, hususy suratynda hem bir bir Kur'an hatm edip barasyn bir birine sogap bagşyjak bolýarsyň. Ama eneňe bagşyjak, ataňa bagşyjak. Falanjan sen de bara hem näniňe de bagşladym hadise biri. Kese ihtiýajy ýok diýmek. Şu şoňa bir zat beresi gelse, şo wagt bermesin, soňram bir bir aý geçsin, günü geçsin, soňra Hudaý üçin eline bir zat berjek bolsa bilýär. Bakın birine bir dini kömek etjek bolsaň, saňa bir ýagşylyk edende, şu suratyny etjek bolsaň, bir hatmy Kuranyny çüreyim. Bu zatlar ne musulmandan äslen geregi ýok. Beren puluňyz bihut gidipdir. Bularda sogap ýok. Evet bir zatda edeýin ýöne. Bir bir galat fetwa berýärler de bir. Galat fetwa berip barahym millet malyny harç etdir. Inçeme ýyl bäri. 30-40 ýyl bäri oňdan bir dost oglan bar ýaňy. Mesjitde etikafynda geldi. 30-40 ýyl bäri tarap hatym satyn alyp diýýär. Indi şoňa agyr degýär. Jan Hudaý, men indi harç etdim, borç etdim. Mundan näme bolmaly diýýär. Men pygamberiň hadysyny aýtdym, inşallah ki seňki şo bolar diýdim. Pygamberimiz diýýär, men efta bi gaýri ilmi. Haýsy bir alym, ahun, biduni ilm fetwa berse, Ozam o ylmydyr fetwa beren zady ýalňyş. Dogry fetwa beren zady ýok. Şoň günäsi kimiňki diýipdir. Şoň günäsi, şoň günäsiz galyp fetwa berýäniňki. Adamlar gümra edipdir-de ýoldan çykarypdyr. Ýalandan harç etdiripdir. Olaň-da günäsi muň boýnuna bolýar. Emma şeýle bir şydan hälki günäden toba etsek, Hamana bilmän aýy kyrky ýüz ýyl beripdiris. Bilmän dogrusy mowluthana etdirmäpdiris. Şuňa mesal harç etdik. Eger biz toba etsek, halsan toba etsek, inşallah şu eden günäkärçilikde eden harçlarymyzy umyt bar Allatdan hemme sogaba tebdil etsin, sogap ýazsyn musulman doganlarym. Emma bu forum Kuran hatym bir zat. Evet musulman doganlar bu zatlaryň hiç wagtda töwereginden barmaň. Sogap bagyşlamaklykda azalmaýar. Men oňa hatym çykdym, muňa hatym çykdym, eneňe hatym çykdym. Sen Hudaý üçin çykan bolsaň-a, bir özüň bil, Hudaý bil. Oturdan sogamyny hemme kişä bagyşlaň, hiç wagtda azalmaýar diýýär musulman dogan. Oňa muňa hatym çykdym diýip bar agzyňa almaklygyň ehtiýajy ýok musulman dogandan.